Salam mehriban vatandaşlar. Men hem azatga molsa öz sesimi size eşitdirmek isleyen men özü şu vatanımıza galan qıyn gün yağdaya düşüp özünü kasetmäge xiyallanan en atalara yüzlenmek isleyen. Mehriban vatandaşlar, mehriban en atalar, ol xiyalım minmäng. Özümü kasetçekden xiyalım minmäng. Eger siz özüňizi kas sesseňiz, onda özüňiz o dünýäniň dowdoxunda ýanarsyňyz, çağalaryňyz bu dünýäniň dowdoxunda ýanar. Men hiç kimiň ýetim galmagyny islemeýin. Her bir kynçylykdan hem çykalyga bar. Eger hakykatdan hem siz çykal imany çörek tapmayyn bolsaňyz, mümkinçilik ýok bolsa, işlemäni mümkinçilik ýok bolsa, ekmäni Eknek mana suw ýok bolsa, Hakikatten hem kıyın düşen olsan onda siz maskalı olup komiteti ya da prokuratura edaralarına varın. Men size milisihana varmana maslahat berecek del sebebi diyen yer men, men milisih diyen zatı oran hükümünde görmeyen milisihelen hemmesi ervet adam olur. Olur bir boktan yemek gollap yorun kurçu olur. Olur oran isgarit der men sovizde varayen. Uh, Esafan taşı kamtetlen prokuratura daralarına barın. Üyüşü üyüşü bar verin. inha bize sünyali adaya düştük. Hani sizden ruhsatsız etmel deydik. Bize vurmaslağıt berin. Biz oğurluğu edelimi, ya loğululuğu edelimi, ya özümüz öldürülümi. Eğer olur sizi dinlemen, yine size basış edecek olsa, onda bizi turmahana salan, turmahana da üç vatını nakar vişşeyenekeni, şonlamır imana ruhsat berin. Bizim oyumuzda bir vaqt nahar bişirmänäti mümkinçiligimiz ýok dip gaýtman oturýaryň. Bizi turmahana salyň. Ýurt düzelýänçe biz turmahanada oturup şoýerniň naharından ýesegän bolýar dip oturýaryň. Men hiç kimin çağasynyň ýetim almagyny islemän özüňizi asman, özüňizi qasytman. Watandaşlar, enatalar men size ýüzleniň. Çağalanyňyz bu dünýäniň dowdyhynda galmasyn. Sebäbi men özüm ýetim bolup ösdüm. yetimçilik bilen aşlık diyen zatı çektim. Allah'ta Allah Teala hiç kime aşlık bilen sığınamasın. Biz 4-5 olup ya küçüklükten yetim olup kaldık. Ecemizin kırkında en atalarımızın doğanları indi bunların hem şey sekkak deyip maslahat edip bizi böyle şık oldular. Ama biz doğanlarımız olup yok biz öyden bitecek değil öyde yaşamak çok karar verdik. Sonra biz şeyle bir ağaçlık çektik. Biz şu kamtet komite edaralarına, prokuratura edaralarına yüz tutanımıza bize komik ettiler. Bizi şu kıyınçılıktan alıp çıktı şolar. Size de bir çıkarğa tap verir. Emamen çağalan yetim almanı islemeyin vatandaşlar. Şu hıyalınızdan gaydın. Özünü kas diyen ölümü din de akırar et, etmeye. Bir alacı bolor, savur etdin.